Adatlyň Türkmenistandaky habarçylary COVID-19-yň ýaýramagy bilen bagly ýagdaýlar barada jikmejik habar bermegini dowam etdirýärler. Soňky maglumatlara görä test etdirmek üçin nowatlar ýokary keselçilik we ölüm derejesi saklanýar. Ila zerur lukmançylyk kömegini alyp bilmeýär. Lukmançylyk işgärleri we jaýlanyş çärelerini geçirýän işgärler gyssagly ýagdaýda işleýärler. Ýagdaý adatdan daşary keselçiligiň iň ýokary derejesine entek ýetmedik. Emma aşak hem düşenok delta möjalýar. 1 ýaşdan 5 ýaş aralygyndaky ňatak çagalar köp. Köpüsiniň derisine zeper ýetýär, rezin ýaly bolýar we jaýrylýar diýip Adatlyň saglygy saklaýyş edaralaryndaky çeşmelerden biri 16-njy sentýabrda gürrüň berdi. Test etdirmäge islegler gaty ýokary bolmagynda galýar. Çogondaky klinika we epidemiologiki lukmançylyk institutynyň işgärleri gece gündüziň dowamında 3 hedek çalışyp işlemeli bolýarlar. Tinaglaryň köpüsi saglyk işgärleriniň bellemegine görä koronawirusyň bardygyny tasdikleýär. Köp hastalar synag üçin öz başlyk ýüz tutýarlar. Testiň bahaty 100 manat. Saglygy goraýyş işgärlerine görä düzgünlere laýyklykda koronawirusa ýokaşan adamyň maşgalak dağlary muht synaglary geçirip bilýär. Ýöne bu iş ýüzünde edilmeýär. Ýurt ýolbaşçylaryna görä Türkmenistanda henüzem koronawirus ýok. Hastahanalaryň we morglaryň işgärleri hem gyssagly ýagdaýda işleýärler. Olarda jesetleri morglara ýygnamaga wagt ýetenok. Plastik örtkä dolanan merhumyň jesedine adamyň familiýasy ýazylan kagyzlar ýelmelýär diýip çeşmeýär. Onuň sözlerine görä gyssa gara ýalňyşlyklar hem ýüze çykýar. Çeşme bir denanyň garyndaşlarynyň ýalňyşlyk bilen başga biriniň jesedini jaýlanlygyna hut özüniň şaýat bolandygyny aýdýar. Adatlyk öz çeşmeleriniň gizlinligini we howpsuzlygyny üçin etmek üçin bu waka degişli jikmejekleriň ählesini beýan etmekden saklanýar. Aşgabatyň saglygy saklaýyş edaralarynyň wekilleri bolsa bu ýagdaýy resmi taýdan kommentirlemekden ýüzewrýär. Morgda koronavirusdan ölenleriň jesetleri beýleki merhumlardan aýratyn çykarylýar. Morgda bir otagda COVID-dan ölenlerden başgalar çykarylýar, hatda jaýlanyş çäresi hem hoşlaşyk dawaraty geçirilýär. Başga bir ýerde gapdalda merhumlar salafanda berilýär. Hoşlaşyk bary ýogy 10 minutdan geçmeýär diýip çeşmeleriň ýene bir aýdar. Adatlyň habarçylary Aşgabatdaky hastahanalarda şol sanda reanimasiýa bölümlerinde boş ýeriň ýokdugyny, koronavirus bilen ýataglar üçin karantin zolaklaryny hem hastalaryň aşy köpdigini aýdýarlar. Hususan da Polemyaksyn binalarynda ýerleşýän karantin hem doly lukmançylyk edarasyndaky ýer we nahar hastalara muht berilýär. Dermany hastalar satyn aldyrmaly bolýar. Şol buraqtyň özünde de derman gytçylygy dowam edýär. Habarçylar tasdiklanan koronavirus bilen ýataglaryň esli böleginiň öýde bejergalýanlygyny, olaryň arasynda öýkünne 20% ýa-da 50% zeper ýeten ýataglaryň bardygyny habar berýärler. Ýataglaryň arasynda sanjym edilenler hem bar. Bu aralykda ilatyň arasynda lukmançylyk kömegi we dermanlar el ýeterli däl şertlerinde özara kömek duýgulary güýçlendi. Döwletiň hereketsizligi dermanlaryň we azyk önümleriniň bahatynyň ýokarlanmagy bilen bir hatarda köp adamkärçilik görkezýär. Galan dermanlary muht bermek teklip edilýär. Polemyaksdan gaýdanlary öz awtologlarynda daşaýanlar tapylýar. Goňşulary hastalara öýlerinde kömek edýärler diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlyga gürrüň berdi. Ýurtda häkimetler koronawirusyň bardygyny inkar edýän wagtynda ilatyň hökmany sanjym etmek talaplaryny bir jaý dışyna gözekçiligi güýçlendirýärler. Ýurdun gündorundaky Liwap vilayetinde häzirki wagtda waksina edilmedik ilat etraplaryň arasynda hereket edip bilmeýär. Sanjym şahadatnamasy esasanan Farab bilen Türkmenistanyň arasyndaky gözekçilik postunda talap edilýär. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä diňe sanjym edilmedikler däl, eýtem sanjym alan emma şahadatnama alyp ýetişmedik raýatlar hem öz vilayatynyň içinde gatnamak mümkinçiligini ýitirýär. Şahadatnama taýýarlamagyň wagty adydan 15 güne çekýär bolmasa şahadatnamany 500 manat para berip has tit alyp bolýar. Azatlyk bilen gizlenlik şertlerinde gürleşen Farabyň ýaşaýjysynyň sözlerine görä köpler para berip polisiýa postundan geçerler. Şahadatnama ýok bolsa 50 manat töläp barlygyny okudundan geçip bolýar. Her gedek tölemeli günde 2 gedek geçseň 100 manada düşýär diýip Farabyň ýaşaýjylarynyň biri aýdar. Vaksinasiýa Mara vilayetinde de güýçlendi. Vaksina bolmasa edaralaryň we karhanalaryň işgärlerine işe barmagy ruhsat berilmeýär. Sanjym şahadatnamasy hassa keselhana kabul edilende hem soralýar. Bu sebitde Söwda hyzmat we gömünje dethalarynyň tathemmeti yapyldy. Habarçynyň sözlerine görä şäherdäki durmuş haýalla diýdiňe dermanhanalarda we hastaxanalarda adam köp, lukmançylyk işgärleriniň arasynda keselçilik hem ýokarlanypdyr. Mariýanyň ýokanç keseller hastaxanasynda lukmanyň aradan çykynlygy belli boldy. Bölüm müdiri 13-nji sentýabrda aradan çykyp 15-nji sentýabrda jaýlanypdyr.